Indi bu näme diýär? Indi men faktlar bilen delillendirip bunu ýöne çağırş edýän bana. O ýöne sora görýän. Bu näme diýär? Bu sora gören ok. Meň elimde diýär fakt bar diýär. Bular teşelle kakdy diýär. O zaman bulan eline diýär dasyelem bar diýär. Men diýär agam diýär oralyklym. Bizde ştatdan aşar habarçy bolup işletdi. Şo diýär bulan her birini de dasya toplady. Şolaryň hemme edýän pysty-pyzurlyklaryny Türkmenistanyň hökümeti bilen gelýän gatnaşyklaryny, şolara işleýişleri barada bulan diýär bar boklaryny men topladym diýär. Ana diýýän. Indi dedim borjuňyz talap edin. Şol adam ýanan tende ýa-da dogrusyny aýdýar. Talap edin. Sebäbi bu jinaýat aýyplyny, bu jinaýat iş, şoň diýýän zady bar. Bizim her birimiz menem şol hanna Türkmenistanyň hökümeti bilen hyzmatdaşlyk, gizli hyzmatdaşlyk edip şunu ýaly bir şol opozisiýa garşy görüşýän ýaly edip görkezjek bolýar. Talap edin. Elimde fakt barmy diýip talap et, hani şo berip bilýärmi, bersin, men şoňa begenjek. Beýlekliň emese bar bolsa, aýyby bar bolsa. Açdym beýlek kärdeşlenmemi. Hiç adam yok.